Özümüz hem duyman her gün ortaça 20 çay çemçeti şeker yiyarız. Şeker günlük durmuşumuzda duyman en köp yiyen maddalarımızın biridir. Her çayımızda, kofyamızda koşan şekerlerimiz, yiyen kökülerimiz, içen gazlı içkilerimiz, içini bilmediğimiz paketli maddalardan başlap, çöreklerimizin köpüsüne makarona çenli şeker koşuluyor. Öndürülen önümlerin köpüsüne arasalanıp koşulan şeker garramamızı hem çartlaştırıyor. Meselem, adıda bir kolada 39 gram şeker vardır. Bulum 9 çay çemçeti şekere dengdir. Köp şeker yemeklik hem goğurenlik değerler. Tüyücü tağımları yani şeker taşlamak bedeninizde peydalı ütköşmelere sebep bolor. Ganak şeker düdüm has dengderece geler. Energiyanız yokurlanır ve horlanmak yani yağ eretmek ulugum çartlaşar. Bundan başka da şeker deriňize yaramaz täsir edýän üçin tüýüç tagamlary azaltmaňyz bilen has sagdyn bedene eýe bolarsyňyz. Gelin bu videoda şekeriň bedenimize edýän peýdaly we peýdasy täsirlerini jikme-jik öwreneli. Tüýjül tagamlary ýagny şeker taşlanmadan soňra ilkinji günlerde bedenine käbir zatlar ýetmeýän alamatlar ýüze çykyp başlar. Tüýjül tagamlara bolan islegler, kelle agyry, gaharlanmak we insiň jelmemek ýaly şekersizligiň täsirini duýup başlarys. Ýöne bu täsirler wagtyň geçmegi bilen azalar we onuň ýerine has gowut köşmeler başlar. Ganak şeker düzümi deň derejede bolup, ganak şeker düzüminiň duýdansyz ütkemeler aradan aýrylar. Tüýjü tagamlara bolan isleg azalyp bedenimiz şeker endiklerini azaldyp başlar. Energiýa derejemiz gadaly bolup, günüň dowamyna özümiz has güýçli duýup başlarys. Kilomuz hem azalar, bedennäki ýaglaryň eremesi bilen. Bagyr funksiýalary gowlaşyp, bagyr ýaglanmasynyň töwekkelçiligi hem azalyp başlar. Iýmit siňdiriş ulgamy adalaşyp, çişmek we iýmit siňdirilmezlik ýaly şikaýetler azalar. Uykymyz gowlaşyp, gijelerine ýygy-ýygydan oýanmak ýaly meselelerimiz hem bolmaz. Deriniň daşky görnüşi gowlaşar, dugurtuk we gyzarma ýaly meseleler hem aradan aýrylar. İmmun ulgamy güýçlenir, bedenimiz kesellere has çydamly bolup başlar. Ruh taýdan güýçlenip, stres we aladalaryň azalyp başlaýanyny hem duýup başlarys. Eger tersine şeker aşa köpüýsek näme bolar? Ganak şeker düzüminiň çalt ýokarlanmagyna, soňmasa çalt betelmegine sebäp bolar. Bu bedenimiziň energiýa derejesiniň üýtgemegine we duýdansyz açlyk duýgusyna sebäp bolar. Şekeriň sarp edilişini azaldanyňyzda ýa-da taşlanyňyzda ganak şeker düzümi has deň derejeli bolar. Bu has turnukly energiýa derejesini saklamagy we açlyk duýgusyny azaltmagy kömek eder. Mundan başga da ganak şeker düzüminiň kadalaşdyrylmagy insulin gormonuna gowy täsir eder. Tüýjül zatlaryň az sarp edilmegi bilen beden insulini has netijeli işler. Bu sizi ikinji görnüşli tüýjü keselliýaly köp kesellerden goramaga kömek eder. Şeker goşmaça kalori bilen dolur ve artykma sarp edilenine agrymyň ýokarlanmagyna sebäp bolar. Şeker az ilenine ýa-da hiç ilmese kalori almaňyza azalyp, horlanmaňyza sebäp bolar. Mundan başga da şekeri iýmek besedeniňizde, bedeniňizde energiýa gerek bolan üçin şeker düzümi ýok bolan sebäpli energiýa bedennäki ýagy sarp edip başlar. Bu bolsa bedennäki ýaglaryň azalmagy bilen horlanmaňyza sebäp bolar we deriňiz has sagdyny görner. Şekeriň täsirlerinden uzak durmak bilen has sagdyn durmuş ýörelegine geçip bilersiňiz. Şeýle hem şekeriň sarp edilişini azaltmak bilen iýmitleniş programasyna görä iýmitlenmek hem möhümdir. Teýwatymyzda ösürilip ýetişdirilen tüýjülüklerden, ýagny meýwe önümlerden peýdalanyp, has turnukly energiýa alyp bilersiňiz. Bu, günüň dowamyna has gowy energiýa derejesini saklamagy we ýadalyk duýgularyny azaltmagy kömek eder. Bolýa, şekeriň guly bolmakmy ýa-da erkin bolmak? Karar siziňki. Şekerden ýüze görüp bilersiňizmi?